Oğuz Xanyň ýörüşleriniň esasynda parahatçylygyň külli adamzat üçin belli bahasynyň ýokdugy hakyndaky pikir ünlenýär. Ýa hökümdarlyk, peýkam, ilçi diýilip hasap edilipdir. Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gurbanuly Berdimuhammedow. Dünýä gözi bakmış bize, döwranyma galyp hayran. Döwrü galkynyşa rowan, bu bir ajab täze ýam. Ykbalyň nazary düşen, zaman budur hengam. Şygarlardan ilham alyp, huşy öwrer düşleri. Arkada serdarly ýurdyň bagtly, bagtyar ýaşlary. Dillere dilmaç gerekmez, düşünçsen yürekden. Pek niyetli yürekleri, yollar gurlar yüpekten. Nura dolar bu menziller, jeňi düýpden dep etseň, beýik taglym ýer ýüzünde birleşdirer köpili dialog parahatçylygyň kepili. Assalamu alaykum. Parahatçylygyň ýaş şaparlary atly akıl paýhas bäsleşigine gatnaşyjylary. Garaşdyk, hemişelik bir taraf watanymyzyň barha güllä besmegine, ata watanymyzyň şan şöhratynyň, adabraýynyň has we belent derejelere göterilmegine bagtyar ýaşlaryň münasip paýy bar. Ýurdumyzda her ýyl atlandyrmak däp bolşy ýaly 2023-nji ýyl hem arkada serdarly bagtyar ýaşlar ýyly elip yglan edildi. Garaşdylyga owanyp, hemişelik bir taraplygyna uýsanyp ýaşaýan türkmen halky üçin arkada serdarly bagtyar ýaşlar ýyly hem ýurdumyzyň taryhyna ýatdan çykmajak ýyllaryň biri bolar. Çünki arkadaly serdarymyzyň bütün durky bilen watan mukaddesine uýan, şöhratly geçmişimize, häzirki günümizde hem-de nurany ertilerimize buýsanýan ýaşlar biziň geljeğimizdir diýip belläp geçişi ýaly biz ýaşlary uly önem bildirýär. Arkadaly serdarymyzyň öňdöňörjülükli başlangyçlary netijesinde ýaşlar baradaky döwlet siýasatiniň üstünlikli amala aşyrylmagy, ýurdumyzyň röwşen geljegi bolan biz ýaşlaryň kämil bilim almagy, dörejlikli zähmet çekmäge, ata watanymyza ak yürekden gulluk etmäge uly mümkinçilikler döredilýär. Ene, şol mümkinçilikleriň biri hem parahatçylygyň ýaş şaparlary atly akıl paýhas bäsleşigidir. Gahrman arkadağımızın yürüy takararı esasında Türkmenistan'ın Daşary işler Ministrliginiň Halkara gatnaşyklar institutunda açylan ýaş diplomatlar mekdebiniň guramagyna geçirilýän bu bäsleşiň esasy maksady zihini ýaşlary ýüze çykarmak,
Olarda daşary ýurt dillerini kämil öwrenmäne hewes töretmek, galy berse-de watan söýji ýaşlary tergelemek we ýetişdirmek bolup durýar. Mälim bolşy ýaly, bizim bu bäsleşigimiziň birinji mewsimini üstünlikli çykyş edip, ýeňi şahadan 9 sany mekdep okuwçylarymyz häzirki wagtda Türkmenistanyň Daşary işleri ministrliginiň Halkara gatnaşyklary institutynyň bagtyar talip ýaşlary bolmak wagty meser etdi. Belşime ýaly Birleşen Milletler Guramasynyň Baş Assambleýasynyň 2022-nji ýylyň 6-njy dekabrynda geçirilen 77-nji sessiýasynyň 45-nji plenar mejlisinde Türkmenistanyň başlangyjy boýunça 2023-nji ýyly parahatçylyň kepili hökmüne dialogyň halkary ýyly atly kararnamany kabul etdi. Dialog parahatçylyň kepili atly ähli-umumyň başlangyç, ýurtlaryň arasyndaky ähli zatlary parahatçylyk ýollary bilen çözmek, geljekki nesilleri awadan duruşmuşda ýaşatmak ýöreligleri esaslanýar. Şu ýöreliglerden biz hem uguralyp, arkada serdarly bagtyar ýaşlar ýylynyň ilkinji günlerinde dialog parahatçylyň kepili Gadimi eýamyň diplomatik mirasynda parahatçylyk medeniýeti atly umumy şaharasynda geçirilen ikinji mewsiminiň ikinji oýnuny başlaýar. Gelingini bolsa, ýurdumyzyň dürli künjeklerinden gatnaşmaga hukuk kazanan mekdep okuwçylary bilen tanış bolalım. Didar Serdarow, Ahal welaýatynyň Tejen etrawynyň tebii ugurly dersler çuňlaşdyrylyp öwredilýän, ýöretilişdirilen 33-nji orta mektebiniň 11-nji synp okuwçysy. Hemra Saparov, Daşoğul welaýatynyň Köňürgen etrawynyň Daşary ýurt dillerine ýöretilişdirilen 8-nji orta mektebiniň 11-nji synp okuwçysy. Mekan Agahalow, Aşgabat şäheriniň 16-njy orta mektebiniň 11-nji synp okuwçysy. Dawud Sapar Muhammedow, Aşgabat şäheriniň Sapar Murat Türkmenbaşarynyň naky ýöretilişdirilen umumy bilim berýän mektep internatynyň 11-nji synp okuwçysy. Atanepes Atagulow, Balkan welaýatynyň Balkanabad şäheriniň ingliz dili, fizika we matematika derslerini çuňlaşdyrylyp öwredilýän, ýöretilişdirilen 20-nji orta mektebiniň 11-nji synp okuwçysy. Gulferi Qarrajayewa, Balkan welaýatynyň Balkanabad şäheriniň ingliz dili, fizika we matematika derslerini çuňlaşdyrylyp öwredilýän, ýöretilişdirilen 20-nji orta mektebiniň 11-nji synp okuwçysy. Begenç Xan Geldiz, Aşgabat şäheriniň Sapar Murat Türkmenbaşarynyň naky ýöretilişdirilen umumy bilim berýän mektep internatynyň 11-nji synp okuwçysy. Jeyhun Hojageldiz, Aşgabat şäheriniň Sapar Murat Türkmenbaşarynyň naky ýöretilişdirilen umumy bilim berýän mektep internatynyň 9-njy synp okuwçysy. Begenç Wepaýew, Aşgabat şäheriniň Sapar Murat Türkmenbaşarynyň naky ýöretilişdirilen umumy bilim berýän mektep internatynyň 10-njy synp okuwçysy. Guljan Serdarowa, Mar welaýatynyň Mar şäheriniň ingliz dili we insançylyk ugurly okuw derslerini çuňlaşdyrylyp öwredilýän, ýöretilişdirilen welaýat mektebiniň 10-njy synp okuwçysy. Anwar Bekçanow, Daşoğul welaýatynyň Daşoğul şäheriniň 24-nji orta mektebiniň 10-njy synp okuwçysy. Muhammed Nur Maksat Muradow, Mar welaýatynyň Owuzhan etrawynyň Şatlyk şäherindäki takyk we tebii ugurlardan ýöretilişdirilen 12-nji orta mektebiniň 11-nji synp okuwçysy. Murat Maksadow, Mar welaýatynyň Mar şäheriniň ingliz dili we insançylyk ugurly okuw derslerini çuňlaşdyrylyp öwredilýän, ýöretilişdirilen welaýat mektebiniň 11-nji synp okuwçysy. Mahym Ýagdaýewa, Aşgabat şäheriniň ýöretilişdirilen 6-njy orta mektebiniň 10-njy synp okuwçysy. Kerim Merdi Mämmedow, Aşgabat şäheriniň 64-nji orta mektebiniň 10-njy synp okuwçysy. Bagdad Berdinadarow, Aşgabat şäheriniň Sapar Murat Türkmenbaşarynyň naky ýöretilişdirilen umumy bilim berýän mektep internatynyň 11-nji synp okuwçysy. Oğuz ýoly müň ýyllyklara dowam. Oğuz ýoly agzy birlige rowan. Senasy dillerde ýanglanýa öwran. Oğuz ýaýy adalatyň kemany.
oğuz okuy, parahatlık kelami. Yayı baştır, okuy ilçi oğudun. Pendi kem olmasın dağdan doğumun. Ata baba felsefesi kovumun. Oğuz yayı adalatın kemani. Oğuz okuy parahatlık kelami. Oklar cem olanna hergi dövülmez. Bütövlük dünyadadır dövürlün. Ağzı birlik nişanına öwrülen. Oğuz yayı adalatın kemani. Oğuz okuy parahatlık kelami. Yaydan çıkan oklar gaytmaz garadan. Ok kulludur, hemrasıdır yaradan. Ulu sili bir ağzı qaradan. Oğuz yayı adalatın kemani. Oğuz okuy parahatlık kelami. İyiller ceviz bolsa maksatlar mırad. Hak söyün kişiden qalar yağşı at. Himayet islene çelgi güç kuvat. Oğuz yayı adalatın kemani. Oğuz okuy parahatlık kelami. Desturdur gök bilen zemini bağlan. Siyaset köngüllün küysünün anlan. Ilahdan peşkeş üytgoşuk hal var. Oğuz yayı adalatın kemani. Oğuz okuy parahatlık kelami. Çağı yayran ilim coşğa kalk bugün. Adın zavd etmiştir törün kalpların. Dostluğun eyledi dünya halkların. Arka dağın insan perver kelami. Oğuz yayı adalatın kemani. Gelinginde bolsa, okuwçylarymyzyň beren jogaplaryna adalatly eminlik etjek tähimdarlar geňeşi bilen tanyş bolalyň. Çary Niýazow, Türkmenistanyň Daşary işler ministrliginiň Halkara gatnaşyklar institutunyň Halkara gatnaşyklar we diplomatiýa kafedrasynyň dosendi, adatdan daşary we dowul ygtyýar ilçi. Bike Diwan Ulayeva, Türkmenistanyň Maktumula adynaky Türkmen Döwlet Uniwersitetiniň Arheologiýa we Etnologiýa kafedrasynyň uly muallimi, tarih ilimläriniň kandidaty. Serdar Maşrekow, Türkmenistanyň Ilimler Akademiýasynyň Tarih we Arheologiýa institutunyň uly ilmi işgäri. Hormatly Behimdarlar Geňeşiniň agzalary, sizi bäsleşigimize hoş gördük. Behimdarlar Geňeşiniň agzalary biziň ýaş çaparlarymyza üstünlikler arzu edip, olara beriljek sowallary sanly ulgam arkaly açyp bermeňizi sizden uly hormat bilen haýyş edýäris. Şoňky bäsleşik gadymy Xitay sivilizasiýasyna degişli. Bäsleşik gatnaşýarlaryň hemmesine üstünlük arzu edýär. Bilşimiz ýaly, Türkmen Xitay gatnaşyklary öz göz başynyň gadymetinden alyp gaýdýar. Häzirki döwürde Xitay Türkmenistanyň strategik hyzmatdaşlarynyň biri bolup durýar. 2023-nji ýylyň 5-nji 6-njy ýanwarynda hormatly prezidentimiz Xitay Halk Respublikasyna döwlet saparyny amala aşyrdy. Döwlet saparynyň çäklerinde iki taraplaryň gatnaşyklaryň şertnama hukuk binýadyny pugtalandyrmak maksady bilen 16 sany resminama gol çekildi. Bu resminamalar iki taraplaryň hyzmatdaşlygy hasýan pugtalandyrmakda uly ähmiýeti eýedir. Bäsleşigimiziň bugünkü oýny hem Xitay bilen baglanşykly. Ýagny gadymy Xitay sivilizasiýasy antik medeniýetiniň birleşdiriji kuwaty adly temasy boýunça geçiriler.
gatnaşyjylar. Biz sizi bäsleşigimiziň şertleri bilen tanış edýäris. Bizim bu bäsleşigimiz adatdaky bolşy ýaly 5 sany sowal jogap mendilinden ibarat bolar. Her birin dogry jogabyňyz üçin siz Oğuz hanyň altyn peýkamyna münasip bolup, Oğuz hanyň altyn ýaýyna tarap bir adım öňe süýşip, maksatlaryňyza hem bir adım ýakynlaşarsyňyz. Size her bir sowala jogap bermek üçin 1 minut wagt beriler. Şonuň üçin pikirleriňizi jemläp, sowala dogry jogap bermäge çalışyň we ähliňize üstünlikler arzu etýärin. Bäsleşigimiziň birinji menzili gadymy Hytaýyň diplomatiýasyna, diplomatik däplerine we medeniýetlerine bagşlanýar. Bäsleşigimiziň birinji menzilini Didar siziň bilen başlaýar. 7-nji sowalnama. Hytaý diplomatiýasynyň özünini duran Hytaý strategiýasynyň manysyny düşündüriň. Hytaýlylar gadymy döwürlerden bäri öz goňşy ýurtlary bilen diplomatik gatnaşyklary alyp bardylar. Siz sowalymyza näme dogry jogap berdiňiz? Inniki menzillere üstünlikleri arzu edýärsiz. Sowalymyzyň dogry jogaby Hytaý strategiýasy ol diplomatiýada köp ugrly strategik meýillama bolup, ol özünini filosofik mekirlikleri, türlü primleri jemläpdir. Hytaý diplomaty döräp biljek ähli kynçylyklara taýýar bolupdyr. Şeýle de ilçi barýan döwletiniň dinini we däp desturlaryny hökman bilmeli bolupdyr. Sowalnama 10-njy. Onu asmanyň ogly hasaplapdyrlar. Onuň asmanyň oglyna deňelmegi gadymy Hytaý inancı bilen baglanşykly bolupdyr. Üns beriň sorag. Kimi asmanyň ogly hasap edipdirler? Bu destur ilkinji gezek haýsy gadymy Hytaý döwletine döräpdir? Esasy asmanyň ogly diýip, padşanyň asmanyň oglyna deňäpdirler. Bu destur ilkinji gezek Sin padşalygyna döräpdir. Sin dinastiýasyna. Hemra, siz biziň sowalymyza näme dogry jogap berdiňiz? Sowalymyzyň dogry jogaby Çujo döwletiniň wany asmanyň oglyna deňäpdirler. 10-njy sowal. Gadymiyetden göz aşalyan Hytaý diplomatiýasynda zigo konsepsiýasy näme? Onuň manysyny we halkara gatnaşyklaryndaky ornuny düşündirip beriň. Zigo konsepsiýasy gadymy Hytaýda daşary döwletler bilen deň derejede gatnaşyklary gadyrlaşdyrmak üçin ulanypdyr. Berekella mekan. Siz sowalymyza dogry jogap berdiňiz. Sowalnama 4. Bu medeniýet Hytaýyň Demirgazyk bölegine ýerleşipdir. Ol medeniýete Loyan şäheriniň etraplary hem degişli bolupdyr. Ol ýerden desur ähmiýetli içi üçin niýetlenilen gaplar we metali işläp bejerýän ustahanalar tapylypdyr. Marguşda hem şeýle arheologik gymmatlyklaryň tapylanyny bellemek zarur. Sonra haýsy medeniýet hakynda gurrun etýär? Üçün tapılanlar, sonra soy medeniyetinde rıtanlar tapılıyor. Oluşan rıtan hem üçün yasatdır, oluşan meruşta da tapılıyor. Dawud, gynansak da siz soragymyza näme dogry jogap berdiňiz? Soragymyzyň dogry jogaby Erlitow medeniýeti. Sowalnama. Bu destur diplomatik gepleşikleri ýeňilleşdirip, tarapları ýakynlaşdyrýar. 3-nji asyrdan başlap, bu destur Hytaýdan günbatarda ýerleşen ýurtlary hem ýaýraýar. Sorag şeýle, bu nähili destur? Bu kutuda şol desturyň esasy rişdesi ýerleşdirilen. Ol näme? Bu destur bolsa 3-nji asyrdan başlap ýakyn garnaşyk açmagyň netijesinde belki ýurtlar bilen hem araknaşykda alyp barypdyrlar we şeýle bilen bu destur belki günbatar ýurtlaryna hem ýaýrapdyr. Siz sowalymyza näme dogry jogap berdiňiz? Sowalymyzyň dogry jogaby çay içmek destury. Bu kutuda çay bar. 6-njy sowalnama. Hytaýda maşgala gatnaşyklary bilen baglanşykly nikah diplomatiýasyndan başga ýene bir diplomatik usul peýdalanypdyr. Han imperiýasyna çelli ol iki taraplaryň şertlerde ýerine ýetirilipdir. Ýöne soňra Han imperiýasy döwründe bir taraplaryň şertlere geçirilipdir. Sorag, bu nähili diplomatik usul? Hytaýyň bu usuly peýdalanmagynyň sebäpleri näme? Hytaýda maşgala gatnaşyklary bilen baglanşykly nikah diplomatiýasyndan başga ulanylan diplomatiýa hem ol iki goňşy hökümdarlygyň birbirleriniň ýurtlaryna çağılaryny bermekleridir. Munyň ulanylmagynyň sebäbi hem
beýleki ýurt bilen goňşuçylykly gatnaşygy saklamak we bir-birleriniň medeniýetlerini gowazlaşdyrmak üçin ulanypdyr. Berekeler Gülsere, siz bizim soğalımıza doğru ve taqiq cevap verdiňiz we Oğuz Xanyň altyn peýkamyna münasip boldyňyz. Hormatly prezidentimiz 2023-nji ýylyň ýanwarynda Xitay Halk Respublikasyna amala aşyran ilkinji döwlet saparynyň çägini Beýik İpek ýoluny dekeltmek bilen baglanşykly nähili resminama gol çekdi. Hormatly prezidentimiz şu ýylyň 5-6 ýanwarynda Xitay sapary amala aşyrdy. Şonu 16 meýnama kabul edildi. Şolaryň biri Beýik İpek ýolu hakynda bolup, onu Beýik İpek ýolunyň öňkü ýollaryny dikeltmek, ýani şol ýerlerde tähaçyk dowlaklaryny döretmekde hem maksatnama kabul edildi. Soragymyza näme dogry jogap berdiňiz? Soragymyzyň dogry jogaby Türkmenistanyň hökümeti bilen Xitay Halk Respublikasynyň hökümetiniň arasynda Beýik İpek ýoluny täzeden dikeltmek we bir guşak bir ýol halkara başlangyçlarynyň ara baglanşygy babatda özara düşünmek hakynda ähtnama. 8-nji soalnama. Biziň eýamyzdan öňkü 1-nji müňýyllykda bitew Xitay döwleti dargap, onu kanlyklar emele gelýär. Olar öz aralaryna ýygyderli segeş alyp barypdyr. Sorag, haýsy ýagdaý bolar öz ara alalaşyga gelmän mejbur edipdir? Olar öz aralaryna gapma garşylygy nähili ýoly bilen çözmeli ýa netije gelipdirler? Biziň ýamyzdan öňkü 1-nji müňýyllykda Xitaýyň çäginden ownak irli köp sany döwletler bolupdyr. Bular öz aralaryna ýygy-ýygydan uruşup durdylar. Munyň netijesinde Xitaýda ýagny bileleşmek netijesine gelipdirler. Olar ýagny bir döwlet bolup bileleşip, onuň başyna da Van ýagny asmanyň owly geçipdir. Jeyhun, siz soragana dogry jogap berdiňiz. Biziň soragymyzyň dogry jogaby hunlaryň çözüşleri. Olar öz ara meseleni çözmekde uruş alyp barman, üçünji tarapyň araçylygyny meseleni çözmeli ýa netije gelipdirler. Bu diplomatiýanyň taryhynda ma'lum bolan çözmezlik hakyndaky ilkinji ulalaşyk hasaplanýar. Soalnama 1-nji. Bu imperator Han imperiýasynyň bütün çäginden gadymy ýazyw ýadygarlyklerini ýygnamagy buýurýar. Bu iş Lucian Yansiun tarapyndan ýerine ýetirilipdir. Bu döwürde filologiýa ilmi, şygyryýat hem ösüpdir. İlkinji täsellükler peýda bolupdyr. Sorag şeýle, bu özgörtmeler haýsy imperatyň döwründe bolup geçipdir? Biziň eramyzdan 140-87-nji ýylda hökümdarlyk eden Han imperiýasynyň iň güýçli döwrüne gawatdelýän imperator Udiniň döwrüne, ýani filosofiýa ilmleri we şygyryýat esasynda bir näçe öwretmeler amala aşyrylýar we şonuň döwrüne çeperçilik we suňgat öýtse. Soragymyza näme dogry jogap berdiňiz? Soragymyzyň jogaby Han imperatory Çeniň döwründe. Soalnama 2-nji. Bu şahsiýetiň hakyky ady Kunsuzu bolup, Ýewropol medewiýatlaryny ol beýle at bilen tanalmaýar. Ol umumy adamzat gymmatlyklary derejesindäki pikirleri öňe sürüpdir. Özüniň taglymatlaryny döwlet guruluşy bilen maşgala gatnaşyklarynyň üýtgewsiz bolmagy hakyndaky ünnäp geçer. Hatta bu şahsiýet Xitaýda ilkinji hususy mektep açan akyldardyr. Sorag şeýle, kim hakynda görüňiz diýär? Men pikirimçe bu sowalyň jogaby Konfusiýa hakynda. Berekeler Gülcan, siz biziň soragymyza dogry jogap berdiňiz. Soalnama 16. Gadymy Xitaylylaryň bu etnonimi goňşy halklaryň dillerine ornaşýar. Şeýlelikde Xitaýyň günwatar Ýewropadaky ady kemala gelýär. Latin diline oňa sini, nemis diline hina, fransuz diline şin, ingilis diline China diýilýär. Sorag, Xitaýa şeýle ad berilmeginiň sebäbini düşündiriň. Mening sorajağım, ýani Xitaýyň günbatar döwletlerde her il Ýewropa günbatar Ýewropa döwletlerinde durlyk ile ýani biziň bilişimiz ýaly çynmaçyn diýip adlandyrmagyň sebäpleri şol halklaryň gelip çykyşyny, ýani şol dillerin başga ýurtlar adlandyrşynyň özüniň etniki we medeni däpdesturlaryny gelip çykyp şondan uranýar. Ondan başga da ýani Xitaý bilen adlandyrma gatnaşyklaryny hem baglap bolar. Siz sowalymyza näme dogry jogap berdiňiz? Soragymyzyň dogry jogaby onuň şeýle adlandyrylmagy gadymy Sin imperiýasynyň ady bilen baglanşyklydyr. Soalnama 15.
Xitaydaky haýsy ýadygerligi dünýäniň 8-nji täsirligi hasaplayarlar. Biziň eramdan 3-nji asyrda Xitay Sin imperiýasyny esaslandyran Sin Shi Huangdi hunlardan goranmakly üçin guran Beýik Xitay diwaryny 8-nji ýadygerlik hökmüne hasaplanýar. Siz biziň sowalymyza näde dogry jogap berdiňiz? Sowalymyzyň dogry jogaby Xitayda Sin Shi Huangdiň aramgahynaky terrakot heykelleri ýerleşen ýadygerlik dünýäniň 8-nji täsirligi hasaplanýar. Hatta bu ýadygerlik UNESCO-nyň umumy adamzat gymmatlyklarynyň sanawyna hem girdildi. Soğanam 14-nji. Biziň eýamyzdan öňki 221-nji ýylda intijen täze derece kabul edipdir. Onuň bu derejesi Xitay döwletiniň beýikligini aňladýardy. Sorag, bu nähili derece? Köp taryhy çeşmelerde Xitay döwleti barada agdap geçilenine Xitaýyň paşalary, imperatorlar diýilip atlandyrylypdyr. Murat soragymyza näde dogry jogap berdiňiz? Soragymyzyň dogry jogaby Huangdi, ýagny imperator. Şeýlelikde ol Sin Shi Huangdi diýilip atlandyrylypdyr. Ýagny Sin imperiýasynyň ilkinji imperatory. Üçüncü sowalnama. Bu eser Xitay edebiýatynyň iň gadymsy hasaplanýar. Onuň asyl nusgasy biziň üllerimize çelli hem gelip ýetipdir. Miladidan öňki 213-nji ýylda Sin Shi Huangnyň bu kitaby ýok etmegi buyurmagyna garamazdan ol saklanyp galypdyr. Sonra haýsy eser hakynda gurrun etýär, ol haýsy bölümlerden ibarat bolupdyr. Bu sowalyň jogabyny bilemok. Mahym, sowalymyzyň jogaby Şisin, ýagny aýdymlar kitaby bolup, ol paçalaryň gylyklary, kiçi odalar, uly odalar, senalar ýaly bölümlerden ibaratdyr. Onuncu sowalnama. Bu döwürde Xitay filosofiýasy sözüň dogry manysynda kemala gelýär. Bu döwür Xitay filosofiýasynyň altyny asyry hasaplanýar. Sorag şeýle, bu haýsy döwür? Xitay döwletleriniň birleşen döwrü. Soragymyza näde dogry jogap berdiňiz? Soragymyzyň dogry jogaby Zhang Gou döwrü, ýagny Söwüşýän parçalyklaryň döwrü. Biziň eýamyzdan öň 5-nji, 3-nji asyrlar. 9-njy sowalnama. Gadim Xitaýyň belli diplomaty Bançawa haýsy döwlet bilen gatnaşyklary ýola goýmak üçin uly tagallalar edýär. Ýöne onuň tagallary üstünlikli tamamlanmaýar. Şo döwleti. Bagdad siz soraga näde dogry jogap berdiňiz? Soragymyzyň dogry jogaby Rim imperiýasy bilen gatnaşyklary ýola goýmak isläpdir. Hormatly bäýatdaşy gatnaşyjylar, şeýlelik bilen birinji menzilimiz tamam boldy. Hormatly bäýatdaşy gatnaşyjylar. Bäýatdaşymyzyň ikinji menziline başlaýar. Bäýatdaşymyzyň ikinji menzili Xitay bilen Hun Türkmen döwletiniň arasyndaky gatnaşyklara bagyşlanýar. Didar menzilimiz sizin bilen başlaýar. 25-nji sowalnama. Bu gummatlyk Türkmen halkynyň göz gowunçy hasaplanýar. Gadim döwürlerde Xitoy täjirleri hem bu gummatlyga islegleri ören ýokary bolupdyr. Hatda bu gummatlyk hökümdarlaryň birek-birege iýberýän diplomatik peşkeşleriniň arasynda aýratyn orna eýi bolupdyr. Sorag şeýle, bu gummatlyk näme? Bu ol Hun hökümdary Laoşan tarapyndan Haýsy Han imperatoryna sowgat berilipdir. Meniň pikirimçe bu gummatlyk Türkmeniň gadymy ahaltyk atlarynyň biri bolmaly. Ol Laoşan Hun imperatoryna da bu gummatlygy sowgat beripdir. Berekella Didar, siz sowalymyza dogry jogap berdiňiz. Ondoqunç sowalnama. Hun Türkmen döwleti bilen Xitaýyň arasynda gatnaşyklary düzgünleşdirýän bir näçe şertnamalar bolupdyr. Şolaryň biri bolan Hesin şertnamasy
nähili şertnama? Hon Türkmen döwletleri bilen Xitayın arasında bir näçe şertnamalar bolupdyr. Olaryň esasy hesen şertnamasy ýaraşyk we garandaşyk hakyna şertnama bolupdyr. Berekellah Hemra, siz biziň sowalymyza dogry jogap berdiňiz we Oğuz Hanyň altyn peýkamyna münasip boldyňyz. Sowalnama 18. Gahrman arkadağımyzyň Türkmen Xitay gatnaşyklarynyň taryhy barada 2011-nji ýylyň noýabr aýynda Xitay Halk Respublikasyna döwlet saparynyň öň ýanyna paýtagtymyz Aşgabatda ýürüýte gelen Xitayly jurnalistlere beren interwýusynda Han imperiýasy bilen Hun Türkmen döwletiniň arasyndaky baglaşylan haýsy şertnama hakyna belläp geçdi. Şertnamanyň adyny, ýylyny we manysyny aýdyp berin. Bu şertnama gadim Xitay döwleti Hunlaryň arasynda 1-nji asyryň ortasynda boldy. Şertnama boýunça Xitay Hun imperiýasyna öz şahzada gyzyny bermeli. Her ýyl Hunlara olar haritler we pullar bermeli. Hun imperiýasy bolsa öz gezeginde Xitaýa çözüşler etmeli däl bolýar. Şolaryň ilçileri haçanda şo ilçe şo berilen haýwanyň ganyny çalynýar. Şondan soň eger şo ilçe şo kasamdan geçse diňe kanuny däl de eýsem dine dam garşy giden ýanyk diýip hasaplanýar. Berekella mekan, siz soramyza dogry jogap berdiňiz. Soalnama. 2011-nji ýylyň 16-njy noýabrynda Xitay Halk Respublikasynyň köpçüliklerin habar beriş terişdeleriniň wekillerine beren interwýusynda gahrman arkadağımız meşhur alımlaryň biriniň biziň ülkelerimize Xitay ilçileriniň her ýyl ona olaýynyň gelenligi barada ýazanlygyny bellemek bilen Türkmen diplomatiýasynyň taryhyna ulanylan tejribe barada aýtdy. Sowal şeýle, şol tejribe haýsy? Türkmen diplomat tecrübesinde Xitay diplomat tecrübesi ulanıptır. Berekellah Davud, siz biziň sowalymyza dogry jogap berdiňiz we Oğuz Hanyň altyn peýkamyna münasip boldyňyz. Sowalnama. Bu kutynyň içinde näme bardygyny bilmek üçin akylda şahyrymyz Magtumuly Pragynyň şal tapsa goşgusyndaky setirlere ýüzlenýärys. Eýesine ihlas eden çyn merdan ebrişim hewesin etmez şal tapsa diýen setirler ebrişimiň herkese ýetdirmeýän gymmat baha zatdygyny ýaňdy diýär. Bu zadyň taryhy we dören ýeri Xitay hasaplanýar. Sorag: gurrungy edilýän ebrişim sözi türkmen diline näme manyny aňladýar? Bu kutynyň içinde näme bar? Magtumuly Pragynyň hem öz goşgusyna ýaňsydýan zady meniň pikirimçe ýüpek diýen. Sebäbi şol döwürlerde gymmat bahal zat bolup bu zat her kime nesip etmendir. We bu zat ýüpek ýoluny hem täzirçilik söwda üçin hem ulanylypdyr. Soňra bolsa bu ýüpegi hem ýüpek gurçugynyň almaň usuly Xitay dörenligi sebäpli bu zat hem şol döwürlerde gymmat bahal zat hökmünde bilinipdir. Türkmen dilinde ebruşum sözi bolsa ýüpek diýip aňlatýar we meniň pikirimçe şu kutynyň içindäki zat ýüpek diýip umyd edýär. Berekella atenefes, siz sowalymyza dogry jogap berip Oğuz Hanyň altyn peýkamyna münasip boldyňyz. Sowalnama. Xitay diplomaty we taryhçysy Simasyan özüniň haýsy eserine Hun halklary hakyna içgin beýan edýär. Xitay diplomaty we taryhçysy Simasyan özüniň taryhdan ýazgylar eserinde Hun hökümdarlygy barada maglumat berýär. Berekellah Gülsere, siz biziň sowalymyza dogry we takyk jogap berdiňiz we Oğuz Hanyň altyn peýkamyna münasip boldyňyz. Sowalnama. Näme üçin Han imperatory Gao Suzu öldürini peseldiýän ýaran we garyndaşyk ýylalaşyny baglaşmaga mejbur bolýar? Biziň ýamyzdan 200-nji ýylda Peýçän şäheriniň Baýdyna owatynyň golaýyny gollaw bilen Gao Lubanyň Han döwletiniň arasynda çaknyşyk bolýar. Şol çaknyşykda Ejizela Hadadyň Metahanyň goşundan şol sebäpli özüniň garyndaşyk we parahasyk gatnaşygyny açmaly bolýar. Berekella begenç, siz sowalymyza dogry jogap berdiňiz.
26-njy sowalnama. Hun döwleti haýsy hökümdaryň döwrüne agyr ýaragly goşun döredipdir. Bu goşunyň ähmiýeti barada gurrun beriň. Hun hökümdary biziň ýamyzdan 209-174-nji ýyllar aralygyndan dolandyran Metahan Hun döwletine täze agyr ýaragly goşun döredipdir. Bu goşun biziň ýamyzdan 200-nji ýylda bolan Han imperiýasyna garşy tögeşde ören uly kömek degitdir. Berekella Ceyhun, siz bizim sowalymyza dogry jogap berdiňiz we Oğuz Hanyň altyn peýkamyna münasip boldyňyz. Ýigirminji sowalnama. Biziň ýamyzdan öňki 138-nji ýylda Xitay imperator tarapyndan uğradylan elçiligiň maksady näme bolupdyr? Bu elçilige kim ýol başçylyk edipdir? Biziň eramyzdan 138-nji ýylda Xitay imperatory Udi tarapyndan Çinjansiýanyň ýolbaşçylygyna elçilik Merkez Aziýa we ýakyn ýurtlara seýahat etdi. Bu seýahatyň asyl maksady UAG'ler täzeden ýerine çağırıp hunlara garşy ýaran toplamak maksady bilen niýetlendir. Berekella begenç, siz sowalymyza dogry jogap berdiňiz. Otuncu sowalnama. Gahrman arkadağımız Çay Melhem hem Ilham diýen kitabyna çay sözüniň gelip çykyşy we manysy barada berilýär. Sorag, çay sözü näme manyny anladýar? Bu sözüň gelip çykyşy barada gurrun beriň. Çay sözü Xitaylyň sözü bolup, bu sirkow tabyny getirýän dermanyň bir hökmüni tanalýar. Gynansak da Gülcan, siz bizim soragymyza näme dogry jogap berdiňiz? Soragymyzyň dogry jogaby çay sözü ter ýaprajyk diýen manyny anladýar. Xitaýyň hieroglif hatyna çaýyň ýazylyşy bir meňdeş. Tasdiqlanyşyna görä 5-nji asyrda çay söz dörenni onu anlatmak üçin tapylan hieroglif iň gadymy hieroglifleriň bir hökmüne bellidir. 20 sowalnama. Hun Türkmen döwleti bilen Xitaýyň arasynda näçinji ýylda haýsy şertnamany Türkmen diplomatiýasynyň taryhynda belli bolan ilkinji resmi namalaryň biri hasaplap bolar. Bu şertnamanyň mazmuny barada gurrun beriň. Xitay Hun döwletiniň arasynda diplomatiýanyň başlangyjy bolup duran şertnamanyň biri hem biziň eramyzdan 198-nji ýylda baglaşylyp Metahan ölenden soňra bu şertnama 40 ýylyň dowamında hereket etipdir. Berekella Anwar, siz sowalymyza dogry jogap berip Oğuz Hanyň altyn peýkamyny gazandyňyz. Sowalnama 27. Kiçik Han nesil şahlagynyň taryhy atly kitapda Parfiýallaryň beýki pök ýolunyň ugrunak sewdan öz ellerine saklamak üçin etýän tagallalar hakynda nähili maglumatlar saklanyp galypdyr. Han imperiýasy bilen Parfiýa imperiýasynyň arasynda ykdysady we syýasy taýdan ýaraşyk şertnamalaryna gol çekilýär sebäbi bu döwürde Han imperiýasy we Parfiýa imperiýasy hem özleriniň ýagdaýlary oýunça daşky çolçular netijesinde iki döwlet hem goşýar. Şol sebäpli döwletleriň arasynda goşamaklyk netijesinde Xitay we Parfiýa imperiýalarynyň öz aralaryna ýaraşyk baglaşmagy özleri üçin goýulýar sebäbi Han imperiýasyna demokratdan ýürüşler geçirilýärdi. Parfiýa imperiýasyna dolda Rim imperiýasy çolçular etmek netijesinde gün görmedi. Bu olsa iki döwletiň arasynda, ýani ýaraşyk şertnamany baglaşmak ýana getirýär. Muhammed Nur, gynansak da siz sowalymyza näme dogry jogap berdiňiz? Sowalymyzyň dogry jogaby Parfiýalar Rimi Xitay ýüpegi bilen diňe özleri üçin etmek isler. Rim täjirlerini beýlik halklaryň täjirlerini öz şäklerinden geçirmändirler. Ýüpegi alyp satmak işini Parfiýan täjirleriniň diňe özleri amala aşyrypdyrlar. Sowalnama 28-nji. Metahana çenli Xitay hunlary diplomatik gatnaşyklaryny nähili seretipdirler. Metahan döwründe haýsy alalaşyklar garaýşlaryny ütkendigini tasdiqlaýar. Xitay döwleti bilen Oğuz Türkmenleriň beýik Hun döwletiniň arasynda bir näçe oňşuksuzluklar bolanlygyna garamazdan biziň ýamyzdan öňki 198-nji ýylda Han imperiýasy Oğuz Türkmenleriň beýik Hun döwleti bilen parahatçylyk hem garnaşlyk
alalaşygyny baglaşmaga mejbur bolýar Han imperiýasy. Murat soragymyza näme dogry jogap berdiňiz? Soragymyzyň dogry jogaby Mete Hana çelli Xitaylylar orta padşahlykda ýaşaýan halklar bilen hiç hili alalaşyga gelip bolmaýar diýip pikir edipdirler. Emma Mete Hanyň we Xitayda ilkinji han imperatory Liubanyň döwründe parahatçylyk we garyndaşyk hakynda alalaşyk baglaşypdyr. Mete Hanyň döwründe Sahra halkynyň öz bolşy serhetýaka syýasaty kemal edipdir. Bu bolsa Xitay hon diplomatik gatnaşyklaryna öz bolşy täze sahypany açypdyr. Soğullama 34. Xitaylılar haýsy oklary duýduruş oklary diýip atlandyrypdyrlar. Xitaylar öz etkerlerini duydurmak için olar daşary başga hili oklary atdylar. Mahum, gynansak siz soraga näme dogry jogap berdiňiz? Soragymyzyň dogry jogaby Mete Hanyň şuwlap ses çykarýan oklary duýduruş oklary diýip Xitaylar tarapyndan atlandyrylypdyr. 20-nji sowalnama. Bu topun watany Xitay hasaplanylýar. Xitayda bu topun ilkinji gedek türkmenleriň ata-babalaryna garşy uruşda ulanypdyrlar. Sorag şeýle, gurrungy edilýän topun ady näme? We ol ilkinji gedek kaýsy türkmen taýpalaryna garşy ulanypdyr? Meniň pikirimçe bu sowalyň jogaby arbalet bolup, ol ilkinji gedek honlara garşy ulanypdyr. Siz sowalymyza dogry jogap berip, Oğuz Hanyň altyn peýkamyny gazandyňyz. Sowalnama. Gahrman arkadağımyzyň. Häzirki zaman taryhçylary gadim golýazmalary öwrenmek bilen türkmenler halkara derejesinde alyp barýan işlerine eýýäm taryhyň ilk döwürlerine beýleki döwletleriň şol sanyna gadim Xitaýyň diplomatik tejribesinden peýdalanypdyrlar diýen netije geldiler. Diýen sözleriniň hem şaýatlyk edişine görä ilkinji gezek iki döwletiň arasynda gatnaşyklar näçinji ýylda ýola goýulypdyr. Biziň eýýämizden 49-njy ýylda şol gatnaşyklar ýola goýulýar. Bagdad, siz soraga näme dogry jogap berdiňiz? Soragymyzyň dogry jogaby Hun döwleti bilen Han imperiýasynyň arasynda biziň eýýämizden öňkü 174-nji ýylda ýola goýulýar. Hormatly bäsleşige gatnaşyjylar, şeýlelik bilen ikinji menzilimiz hem tamamlandy. Dear participants, hormatly bäsleşigimize gatnaşyjylar. Bäsleşigimiziň 3-nji menziline hem gelip ýetdik. Bu menzilimiz beýleki menzillerden tapawutlykda. Okuwçylaryň dil kämilligini ýüze çykarmak maksady bilen ingliz diline alınıp barlar. Bäsleşige gatnaşyjylaryň ählisi sowallar özleri okap, olar terjime edip, şeýle hem ingliz we türkmen dillerine jogap bermelidirler. We will start menzilimizi Didar siziň bilen başlaýar. Question number 40. It is one of the most used things in daily life. The Chinese are known as investors of this thing. In ancient times, instead of this material, papyrus trees in Egypt, ostracons in Central Asia, and parchments in Asia Minor were widely used. What is in this box? Xitaylılar bu zady bilýärler. Gadim wagtlarda bu material Egiptde, gadim Mısırda papyrus ağaçlaryna, Merkez Aziýada astrakonlarda, Aziýada bolsa aýnaň ýüzüne ýazylypdyr. Gutudaky zat näme? It is in ancient times in pencils. Bu material hat ýazylýan galamlar bolmaly. Didar, siz sowalymyza näme dogry jogap berdiňiz? Sowalymyzyň dogry jogaby kagyz, bu kutuda kagyz ýerleşýär. Question number 37. The ancient Chinese invented various ways to defend themselves against the invasions of the neighboring tribes, especially the Hun tribes. One of these ways was very important for them for the protection of the borders of their homeland. What is the question about?
Qadim Xitayda esasen Hun taypalarına karşı qoranmak maksadı bilen türlü yollar döredilipdir. Ol yolların biri esasen olaryň döwletiniň serhedini gorak üçin has möhüm bolupdyr. Bu soru näme hakda? I think the correct answer is the Great Wall of China. Men pikirimçe bu soruň dogry jogaby Beýik Xitay diýbary bolmaly. Congratulations. Berekella Hemra, siz bizim sowalymyza dogry jogap berdiňiz we Oğuz Hanyň altyn peýkamyna münasip boldyňyz. The question number 35. The tool in this box was invented by the ancient Chinese. It helped ancient merchants and Chinese travelers find their way. What tool is in this box? Bu encam qadimi Xitaylar tarapyndan tapyldy. Bu encam Xitay täjirlerine ýoluny tapmaga kömek etdi. Bu kutudaky gural näme? This tool in box is a compass. Bu kutudaky gural kompas. Berekella mekan, siz sowalymyza dogry jogap berdiňiz. Question 50. The ancient Chinese were good at cultivating this product. Moreover, this product was considered as good healer. It brings the sick under control. Which product is it about? Şo gadim Xitay bunu öndürmekde ökde bolupdyr diýär. Şeýlelikde bu önüm şo adamyny ýa şo kadal ýagdaýa getiripdir. Bu önüm näme hakda? My answer is T. Bu soruň jogaby çay. Congratulations Daud. Your answer is correct. Berekella Daud. Siz bizim soragymyza dogry jogap berdiňiz we Oğuz Hanyň altyn peýkamyna münasip boldyňyz. Ninth question. He was one of the famous Chinese historians. His famous book is as known as Historical Records. In this book, he mentioned about our ancestors, especially the Huns. Whom are these words related to? Bu şahsiýet meşhur tarihçi bolup, onun hem tarihin ýazgylary atly meşhur kitaby bolupdyr. Bu kitabyna bolsa ol Hunlar hakynda hem türlü maglumatlary ýazdyr. Şu ýazylan sözler kim hakyna aýdylypdyr? This person is Sima Xian. They write words related to Huns and Chinese nations. Bu şahsiýet Sima Xian bolup, onun öz eserlerinde bolsa Xitaylılara hem de Hunlar hakkında türlü maglumatlary beýan etipdir. Berekella Atanepez. Sowalymyza dogry jogap berdiňiz. Question number 43. What kind of crops did the ancient Chinese plant in the 2nd millennium BC? Bizim eýamyzdan öňki 2-nji müňýyllykda Xitaylılar haýsy ekinler ekipdirler? The ancient Chinese planted wheat and rice. Qadim Xitaylılar buğday we tüw ekipdirler. Berekella Gülsere. Siz bizim sowalymyza dogry jogap berdiňiz we Oğuz Hanyň altyn peýkamyna münasip boldyňyz. Question 48. The hieroglyphs of this period differed significantly from the previous periods. When did the major changes happen in the Chinese hieroglyphs? Bu hieroglifler dikligine ýazylypdyr. Olar Xitaylylaryň hierogliflaryna däşli bolup, haýsy Xitay hierogliflary bolupdyr? My answer is Sin Empire. Meniň jogabym Sin Imperiyasy. Begen şykynan tapda sowalymyza näme dogry jogap berdiňiz? Sowalymyzyň dogry jogaby Han Imperiyasy döwründe. The question states, this person is considered a great Chinese sage. He had many philosophical
ideologies. In one of his ideologies, it says that emperor should be the ruler and citizens should obey to him, who is a Chinese sage. Buladam qadim Xitay aqldarlar bolup durýar. Onuň ählurdan bir özünün örete ideologiyalar bolup durup, şolaryň birine de şeýle bilen geçilýär. Döwletde dolandyrjy we şonuň garamana adamlar bolmaly we şo garamana adam olar syýlamaly. Şu qadymy Xitay aqldar kim? My answer is Confucius. Meniň jogabym Confucius. Berekella Ceyhun, siz bizim sowalymyza dogry jogap berdiňiz we Oğuz Hanyň altyn peýkamyna münasip boldyňyz. Question number 46. The ancient Chinese identified the duties that music should be fulfilled. Give some examples of ancient Chinese musical instruments. Qadim Xitayda üýtgeşik özüne göre aýdym sasyň oturupdyr. Oradan qadimi Xitay saduralarynyň birini mysal getirip ber. My answer is stringed and flute instruments. Üfläp çalýan saduralar, kirişli we kakylyp çalýan saduralar esas ýörgün. Berekella begenç. Her sowalymyza dogry jogap berdiňiz. 47 question. According to Chinese astronomers, the yellow part of it resembled to the earth and the white part was resembled to the sky. How did Chinese astronomers consider the earth? Xitay astronomlary onu yeri onun sarsyna, asman bolsa onun agyna deňäpdirler. Sonra o şeýle näme hakkynda gurrun edilýär? My answer is egg. Men jogabym yumurtka. Yumurtkanyň sarsyna yere, agyny bolsa asmana deňäpdirler. Berekella Gülcan, siz bizim sowalymyza dogry jogap berdiňiz we Oğuz Hanyň altyn peýkamyna münasip boldyňyz. Questions. In ancient China, astronomy was very developed and led to emergence of calendar. Chinese irritated, more accurate calendar based and changing of the seasons and the movements celestial bodies. When was it created and how many months and days were on year according? Qadimi Xitay astronomlary bir näçe aýlary we hepdeleri günüň we aýyň tutulmagy netijesinde hasaplap çykdyrlar, onu türlü mövsümlere bölüpdirler. Bu şeýle haçan döredilip, ol näçe aýdan we näçe günden ibarat bolupdyr, ýyldan ibarat bolupdyr. My answer is 104 BC and ancient Chinese astronomer developed calendar and he made 12 months in the year. Qadimi Xitay astronomlaryň işleri netijesinde biziň ýanamyzdan 104-nji ýylda astronomik kalendar düzülip, ol Xitaylylaryň hasaplamagyna göre 12-30 günden ibarat bolupdyr. Ýagny her ýyl 12 aýdan ibarat bolupdyr. Berekella Anwar, siz sowalymyza dogry jogap berdiňiz we Oğuz Hanyň altyn peýkamyny gazandyňyz. How was the oldest Chinese writing called? Qadim Xitayň in qadimi ýazgysy. Chinese in writing. Jogabym qadimi Xitayň ýazgysy in ýazgysy. Berekella Muhammed Nur, siz sowalymyza dogry jogap berdiňiz we Oğuz Hanyň altyn peýkamyny gazandyňyz. Question number 36. In the middle of the first millennium BC, there were 7 major kingdoms in China and they fought each other in order to control the empire. What was the name of this period called in Chinese history? Biziň ýamyzdan öňkü 1-nji müňýyllygyň ortalaryna 7 sany özara görüşýän paşalyklar bolupdyr Xitayda. Öz aralaryna döwleti dolandyrmak uruna. Bu döwre Xitay taryhyna näyle adlandyrylýar? My answer is the period of Kingdoms War. Çyrango döwri, ýagny söwüşýän paşalyklar döwri diýilýär. Berekella Murat, siz bizim sowalymyza dogry jogap berdiňiz we Oğuz Hanyň altyn peýkamyna münasip boldyňyz.
The 42nd question. This river flows through China. There were many disasters during the flood of the river. That's why the Chinese called the river the Scourge of China. What's the river is about? Those rivers are labeled Ind and Gang. Menin cevabım Ind hem de Gang deryaları. Mahım qıynansak da siz sualımıza ne doğru cevap verdiniz? Sualımızın doğru cevabı Huanhe deryası. Question number 49. Where did the Chinese musical instruments come from according to the historical source? Xitay sazgurarlary öz gözalçysyny nerden alyp gaýtýarlar? I don't know answer to the question. Men bu soragyň jogabyny bilemek. Sualymyzyň jogaby Xitay sazgurarlary Merkezi Aziýadan getirilenler. The question 44. At the beginning of the 1st century BC, revelation became actual in the country. For the first time, famous rebellion began in the territory of the Khan Empire. What was the rebellion called and what did they do to distinguish themselves from other people? Bizim eýamyzynyň birinji 1000 ýyllykda şo gozgalaň haýsy ýurtda başlaýar we şol gozgalaň Han Imperiýasynyň territoriýalaryna dowam etýär. Gozgalaň ady we näme etýärler? My answer is the 1st century BC, UAG tribes occupied the country. Bizim eýamyzynyň birinji asyrda şo UAG'ler taýpasy gozgalaň etýärdi Han Imperiýasyna garşy. Bagdad, your answer is Bagdad, siz bizim sualımıza ne doğru cevap verdiniz? Sualımızın doğru cevabı, olar gaşlaryny gyzyl reňke boýapdyrlar we gyzyl gaşlaryň gozgalaň diýen adalypdyr. Hormatly bätaşyňyza gatnaşyjylar, şeýlelikde bätaşyňymyzyň 3-nji menzili hem tamamlandy. Hormatly bätleşigimizde gatnaşyjylar, edi tamaşaçylar, Paraxaçylyň ýaş şapalary atly akıl paýhas bätleşiginiň 2-nji mewsüminiň 3-nji oýny 2023-nji ýylyň 21-nji fevralyna Gadymy Misiriň we Mesopotamiýanyň medeni diplomatik mirasy, ýakyn we orta günnäger üçin paraxaçylyk sapaklary atly temasy boýunça geçirilýär. Bätleşigimiziň temasy boýunça degişli edebiýatlary Türkmenistanyň Daşary işler ministrliginiň Halkara gatnaşyklar institutunyň resmi saýtynda tanyşyp bilersiňiz. Hormatly bätleşik gatnaşyjylar, oýnumyzyň 4-nji menzili Xitay bilen Parfiýa döwletiniň arasyndaky diplomatik, sewda we ykdysady gatnaşyklary we Xitaýyň gadymy diplomatik däplerine bagşlanýar. Didar, 4-nji menzilimiz siziň bilen başlaýar. 66-njy sowalnamy. 1-nji asyrda ýaşap geçen bu Xitay ilçisi 30-dan gowrak döwlet bilen sewda we medeni gatnaşyklary ýola goýup, Jinjuan Hou derejesine münasip bolýar we 1000-den gowrak hojalygy peşkeş hökmüni alýar. Sonra haýsy ilçi hakyny görüň etýär. Menim pikirimçe bu sowalyň jogaby ganyn. Didar, gynansak da siz soraga ne doğru cevap berdiňiz? Soragymyzyň doğru jogaby Ban Chao. 63-nji sowalnama. Xitay çeşmeleriniň berýän maglumatlaryna görä, Parfiýanyň ýazyw serýesisi näme bolupdyr? Parfiýalylar nämäniň ýüzüne ýazypdyrlar? Xitay çeşmeleriniň berýän maglumatlaryna görä, Parfiýalylaryň özüniň hat ýazywy bolupdyr. Ony köp sany 2,5 ming çemes tapalan arxiwinden hem görmek bolýar. Esasan olaryň ýazan ýazyw serýesisi şol döwürde olar ýüpek matalarynyň ýüzüne ýazypdyrlar. Ondan başga da esasan köp sanly şekiller çekilen
ýazyw maglumatlaryny hem görmek bolýar. Olarda esasen şol mozaikalar görnüşinde ýa-da bolmasa başga daş şekillerini çekilen ýazgylary hem tapyp olaryň hat ýazywynyň esasen şolary özleriniň ýazyw ýazýan serişde sökmünde bolandygyna bellemek bolýar. Gynansak da hemrasiz soraga näme dogry jogap berdiňiz? Soragyň dogry jogaby pergamentin, ýagny göňüň ýüzüne ýazypdyrlar. 32-nji sowal. Çarwalara garşy görüşde Hytaýlylar hunlaryň nähili harby tälimlerini ulanyp, söwüşde ýeňiş gazanmagy başarypdyrlar. Xitay imperiýasy hunlaryň atlyk tälimini görüp, öz goşunda hem at bilen tälim goşunyny ulanýarlar. Mekan gynansak da siz soraga näme dogry jogap berdiňiz? Sowalymyzyň dogry jogaby Hytaýlylar çarwa taýpalary bilen bolan aldym merdimli söwüşde hunlaryň duýdansyz çoluş tälimlerini ulanyp, ilkinji ýeňişleri gazanypdyrlar. Soalnama 53. Söwüşýän hanlyklar döwründe Hytaýdaky hanlyklaryň arasyna gatnaşyklary düzgünleşdirmäge gatnaşan meşhur iki diplomat kimler? Meniň jogabym birşe Çjansiýan. Gynansak da dawy siz soragymyza näme dogry jogap berdiňiz? Soragymyzyň dogry jogaby Çjan I we Su Sin. 67-nji soalnama. Han imperiýasy döwründe belli bolan Lizzi eseriniň mazmuny nämeden ibarat bolupdyr? Sowala jogap berip bilemok. Atenepes gynanmalar bu soragymyzyň jogaby ony diplomatik protokol, ýagny elçiniň özüni alyp barmagynyň we dawaralaryň düzgünleri öz beýanyny tapýar. 52-nji soalnama. Zhang Guo döwründe Yu Shi wezipesiniň jogapkärçilikleri näme bolupdyr? Zhangao döwründe Yushi wezipesiniň jogapkärçilikleri ýurtda parahatçylyk we awadançylygy garap saklamak bolupdyr. Siz näme dogry jogap berdiňiz? Soragymyzyň dogry jogaby imperatora iýerilen diplomatik hatlary kabul etmek. 68-nji soalnama. Gadim Hytaýda ulalaşyk baglaşylanyna nähili desurlar ýerine ýetirilipdir? Ben bu soragyň jogabyny bilemem. Bu soragyň jogaby ulalaşyk baglaşylan soň ýürüýte ähd etmek desury berjaý edilipdir. Ähd etýänler desur ähmiýetli zatlara gurban edilen janaryň ganyny çalypdyrlar. Şondan soň bu ähd peýman bozulmaýan baky ulalaşyk hasaplanypdyr. 66-njy soalnama. Biziň ýamyzyň 6-njy, 5-nji asyrlarda Hytaýda ýüze çykan esasy iki san filosofik mekdepler haýsylar we olaryň taglimatlary nämeden ibarat? Biziň ýamyzdan öňkü 6-njy 5-nji asyrlarda Hytaýda ýüze çykan filosofik mekdepleriň biri de Konfusiýanyň mekdebi bolup durýar. Konfusiy biziň ýamyzdan öňkü 551-479-njy ýyllar aralygyna ýaşan beýik Hytaý akyllardyr. Onuň beren taglimatlar häzirki döwürde de Hytaýda ulanýar. Konfusiýanyň taglimatlarynyň arasyndan bir şeýle diýilip ýazylypdyr. Bir garry ba bolsa onuň ogly we şonuň aýaly garrylaryň ýanyna gelip siz sagaman ýatyp turduňyzmy, özüňiz näle duýarsyňyz diýip soramaly. Konfusiýanyň şo döwre gawat edilmän taraplarynyň biri de onuň öňüdişlik islanokdan öňkü zatlary bolmagyny islendir. Ýene bir taglimat şo döwürde ýüze çykan hudaýlara ynanmak. Menim pikirimçe bu sogalyň jogaby şu. Gynansak da Jeyhun siz soraga näme dogry jogap berdiňiz? Soragyň dogry jogaby biziň ýamyzdan 6-njy 5-nji asyrlarda Hytaýda döwletiň meselelerini çözmek üçin esasy iki sany, ýagny Konfusiýaçylyk we Moistleriň filosofik mekdebiň taglimatlary döreýär. 67-nji soragyna. Gahrman arkadağımızın Türkmenistan Beýik Küpek ýolunyň ýüregi adly kitabyny bellenşi ýaly Hytaý biziň eramyzdan öňki 50-nji ýylda haýsy döwlet bilen hyzmatdaşlygy ýola goýupdyr? Menim pikirimçe bu döwlet Parsa döwleti. Begenç gynansak da siz soraga näme dogry jogap berdiňiz? Hytaý bilen Rim arasyny ysnyşykly sewda we medan hyzmatdaşlyk ýola goýulýar. Günmetarda ýüpek aýratyn xaridarlyk bilen ulanylyp başlanýar. Ellatynjy soalnama. Gahrman arkadağımyzyň
Türkmenistan Beýik Ipek ýolunyň ýüregi atly kitabyna bellenşi ýaly takminan näçinji ýyllarda Hytaý bilen Parfiýanyň arasynda diplomatik gatnaşyklary ýoly goýulypdyr? Bilişimiz ýaly gadim döwürlerde Hytaý bilen Parfiýanyň arasynda diplomatik gatnaşyklar ýoly goýulýar. Şu diplomatik gatnaşyklar hormatlar kadamyzyň Beýik Ipek ýolunyň ýüregi atly kitabyna hem bellenip geçilýär. Parfiýa bilen Hytaýyň arasyndaky diplomatik gatnaşyklar biziň eramyzyň 17-nji ýylyna baglanşylýar. Berekella, Guljan, siz soragymyza dogry jogap berdiňiz we Oğuz hanyň altyn peýkamyna münasip boldyňyz. Soalnama 55. Gahrman arkadağımızın Türkmenistan Beýik Ipek ýolunyň ýüregi atly kitabyny bellenşi ýaly. Çynmaçyndan Parfiýa haýsy haritler getirilipdir we Parfiýadan Hytaýa haýsy haritler ekidilipdir? Menim bu sorajağım Hytaý bilen Parfiýa döwletleriniň arasynda gatnaşyklaryň netijesinde, ýani 17-nji ýylda diplomatik gatnaşyklар alyp barjylandan soň Hytaý döwletiniň elçisi Parfiýa döwletine gelýär. Parfiýa döwleti onu garşylamak üçin 20 000 goşunma gekatan pilsaganda garşy alýar we Parfiýadan Hytaýa düýegi şumurtkasy we ýorunja tohum alyp gedilipdir. Hytaýdan Parfiýa ordunalysy demir polat ýüpek ölüme alyp gelinipdir. Berekella Anwar, siz soraga dogry jogap berdiňiz we Oğuz hanyň altyn peýkamyna münasip boldyňyz. Soalnama 60. Hytaýly taryhçylar türkmenleriň Beýik Parfiýa döwletini nähili atlandyrypdyrlar? O Türkmenleriň Beýik Parfiýa Türkmen imperiýasyny Hytaýlylar taryhy çeşmelerde Ansi diýip at berýärler. Berekella, siz soragymyza dogry jogap berdiňiz we Oğuz hanyň altyn peýkamyna münasip boldyňyz. Soalnama. Bu gutuda Hytaý miflerini ul orun eýeleýän janlaryň heýkeljigi ýerleşdirilendir. Ol Hytaýda keramatly hasaplanýan 4 janlaryň biri bolup, onu baharyň we günnogryň nişany hasaplaýarlar. Şeýle de ol ýagynyň we suwuň hawanlary hasaplanýar. Bu gutuda näme ýerleşdirilen? Ajdarha English heykeli. Berekella Murat, siz soragymyza dogry jogap bermegi başardyňyz we Oğuz hanyň altyn peýkamyna münasip boldyňyz. Mahym Nawat sizinki. Soalnama 58. Kuşan döwletiniň döremegi onuň bilen goňşuçylykdaky haýsy iki döwletiň ýakynlaşmasy sebäp bolupdyr? Soraga jogap berip bilmeýän. Soragymyzyň jogaby Hytaý bilen Parfiýanyň ýakynlaşmagyna sebäp bolupdyr. 57-nji soalnama. Gadim Hytaýda elçileri aýratyn hyzmatlar üçin nähili sylaglapdyrlar? Meniň pikirimçe gadim Hytaýda elçileri ýer mülk bilen sylaglapdyrlar. Kerimerde gynansak-da siz soraga näme dogry jogap berdiňiz? Soragymyzyň dogry jogaby gadim Hytaýda elçilere ýörüýte döwlet derejeleri berilipdir. 4-nji menzilimizin soňky sowaly Bagdad siziň paýyňyza düşýär. 59-njy soalnama. Ol döwlet ullakan bir maşgala kiçijik bir döwlet diýmegi halaýar eken. Ol goý ata bolsun, ogul bolsun, hökümdar, emeldar hem emeldar bolsun diýen ýörelgäni döwlet ýörelgesi edinýär. Sowal şeýle, bu akyldar kim? Bu persepeniň düýp manysy näme jemlenýär? Meniň jogabym bu akyldar Konfusiy. Öz felsefesinde şo ulýaly kiçik syýasylamalygyny. Berekella, siz sowalymyza dogry jogap berdiňiz we Oğuz hanyň altyn peýkamyna münasip boldyňyz. Hormatly bäsleşik gatnaşyjylar, şeýlelik bilen oýnumyzyň 4-nji mendil hem tamamlandy.
bolsa sözüň owatyny pähmdarlar ýeňişine berýäris. Hormatly okuwçylar, ine şuň paragaçyň ýaş aparatly bäheşine şu emin agdalarmy bolup fiň etdik, gatnaşdyk. Dogrudan hem okuwçylarymyz şu bäheşikde gaty bir gyzykly bir jogap berdiler. Ýani munyň esasy mazmuny, Hytaýyň taryhy, onuň medeniýetiniň gadymy geçmişi bilen baglanşyk şeýlede Hytaý Parsi türkmen döwletleriniň baglanşyk bir näçe sowalara jogap berdiňiz. Sowalar gaty gyzykly we çekelişikli geçdi. Bäheşiň jemine de 4 tane okuwçymyz Oğuz Hanyň 3 tane altyn okuna munasip boldy. Olar Mekan Ağahanow, Gülfere Garjaýewa, Guljan Ferdarowa hem-de Anwar Bekjanow daglar munasip boldylar. Hormat okuwçylar, siň şu ýeňişiňizden tüýsürekden gutlaýar. Gelecekde de ilim älimine, bilim älimine we ýene döwürge üstünlikler ardy edýär. Gelin ne bolsa Türkmen diplomatiýasynyň taryhynyň nyşanyny öwrilen Oğuz Hanyň altyn ýaýyny we peýkamyny galdyrmak dawarasyny geçirelim. Türkmenistan Daşary işler ministrliginiň Halkara Gatnaşyklar institutuna paragaççylygyň ýaş ýaparlarynyň akyl paýkas bäsleşigine ikinji tapyra geçdi. O tapyr esasan hem Hytaýyň sivilizasiýasy, hem Hytaýyň taryhy, Hytaý türkmen gatnaşyklary bilen baglanşykly meseleler üçin aldy. Bäsleşik gaty gyzykly geçdi. Bu bäsleşige 16 sany okuwçy gatnaşdy. Olardan 4'üsi ýeňiji diýip elan edildi. Olar Mekan Ağahanow, Gülfere Garjaýewa, Guljan Ferdarowa hem-de Anwar Bekjanow. Men olar tüýsürekden gutlaýan. Şol sanda men beýleki ähli bu bäsleşige gatnaşanlary hemmesine üstünlik arzu edýän. Bäsleşikleri ýaşlaryň arasynda kurulmana, geçirmene, mümkünçilik görülen kahraman arkadağlı serdarımıza sağ olsun aydar. Olan canlar sağ olsun, tutcan tutumlu işleri rovaç olsun. Bäsleşigimizde gatnaşan ähli mektep okuwçylaryna Aýwölek Mebel Hususy Kärhanasy, Türkmenistanyň Ilimler Akademiýasynyň Magtumula adynaky Dil Edebiýat we Milli Golýazmalary Instituty tarapyndan taýýarlanan Wezirleriň Öçmejek Ýyllar adly kitabyny sowgat berdi. Onuň ýazary Seyfettin Hacı ibn Nizam Ukali hasaplanýar. Bu alim öz döwrüne şol wagtda ýaşaýan wezirlere, alim ulamalara, ýaşy zadalara ýazan hatlaryny öz önüne jemläpdir we bir kitaba getiripdir. Şeýle hem bäsleşigimizde ýeňiş gazanan ýaş çaparlarymyzda Hytaý Halk Respublikasynyň Türkmenistanaky elçixanasy tarapyndan gadymy Hytaý halkynyň taryhy, bir näçe rowayatlary, däp desturlary, medeniýetleri bilen baglanşykly bir näçe maglumatlary özünde saklayan sesli kitaby sowgat berdiler. Hormatly bäsleşigimizde gatnaşyjylar, ine şunuň bilen paragaççylygyň ýaş çaparlary atly akyl paýkas bäsleşigimiziň ikinji oýunyny hem geçirip gutarýarys. Şu pursatdan peýdalanyp biz hem paragaççylygyň ýaş çaparlary atly akyl paýkas bäsleşiginiň birinji mewsüminiň ýeňjileri hökmünde bäsleşigimiziň şonky oýunyna gatnaşyp üstünlikli çykyş eden ýaş çaparlarymyzyň ählisini tüýsürekden gutlaýarys. Şeýlekem bäsleşigimiziň innik oýunlaryna gatnaşjak mektep okuwçylaryna ul üstünlikliň ýar bolmagyny arzu edýäris. Bäsleşigimizi gurnamana ýardam beren hemaýatkärlerimize, hususan Türkmenistanyň Ilimler Akademiýasynyň Magtumula adynaky Dil Edebiýat we Milli Golýazmalary Institutusynyň Türkmenistanyň Magtumula adynaky ýaşlar guramasynyň merkezi geňeşine, Türkmenistanyň Milli Ýaýatyjylyk Federasiýasyna,
Türkmenistan'ın Senagatçılar ve Telekeçileri Birleşmesine, Avadan hali açık görünüşlü paydarlar cemiyetine, Aydın Geceler Hocalık Cemiyetine, Ekologik taýdan arasda bir kraft kagyllar öndürýän 7 dogan hususy kärhanasına, Şeýlehem Muhammed Balkan Hocalyk Cemiyetine öz minnetdarlygymyzy bildirýäris. Gahrman arka dağımızın öňü diňe ýaşlar bilen öňe diýen parasatly siýasatyny özümize ýörelge edinip, arka dağly serdarymyzy, el günümizde, ata watanymyza gerekli we paly ýaşlaryň biri bolup ýetişekdigimize, şükür wagşynyň dutaryndan syzylyp çykan parakaçylyk owazy ata watanymyzyň at awraýyny arşa galdyrjakdygymyza tüýsürekden inandyrýarys. Goý biz ýaşlara okamagy, öwrenmäge, giň mümkinçilikleri döredip berýän gahrman arka dağımyzyň, peder pendini dowam etýän arka dağly serdarymyzyň janlarsa, ömürler uzak, tutýan tutumly işleri hemişe rowaçlyklara weslensin. Gepleşige alyp bardy. Türkmenistanyň Daşary işler ministrliginiň Halkara gatnaşyklary institutunyň Halkara hukuk fakultetiniň 1-nji ýyl talebi Intizar Taganýazowa. Şeýlehem Türkmenistanyň Daşary işler ministrliginiň Halkara gatnaşyklary institutunyň Halkara ykdysady gatnaşyklary fakultetiniň 1-nji ýyl talebi Ýagşymyrat Öwezow. Ýene ýagşy günlerde diýdarlaşýança hoş, sag bolun.